Salam mehribanlar. Moda Fashion kanalymyza hemmäňiz hoş geldiňiz. Dünýä gözelliginiň bir bölegi ýaly bolup görünýän naqşlary gürledip bolsady, onu tergile deňelýän gözelliklerimiziň toý güni attanylýan tawus pisint kürtelerini hut olaryň özleriniň döredenligi barada aýdardylar. Aslynda gadim rowayatlaryň birine kürtäniň döreýişi barada şeýle gurulma berilýär. Älim jahan gulwarlyga beslenenne, durmuşa çykjak gyz joralaryny ýanyna alyp baga seýran edipdir. Ol mahallar türkmen topragynyň goýy meýweli baglaryna bilbilleri kahkah atyp duran müşk isli gulleriniň üstüne perwanalap jowlap urup köşke eýwanlarda totu senugerler şirin saýraşypdyrlar. Äle moşar renkli eleklerine gün şöhlesi düşüp, täsin gözelligi döredip, özüne belli edýän tawus kuşlar bolsa, seýil edýän gözelleriň ýanyna mesam ýörüpdirler. Şol barmana gyýdyň gaýnatasy boljak ak sakally, nurana ýaşyly gudasynyň gapsyndan giripdir. Kalby haya şerimli, utanjak näme etjegini bilmän tawus kuşuň aňyrsyna geçip bukulanmış. Bu gözelligi hayran sersama bolan joralaryň biri. Şeýle bahasyz pursady gözlerini kevşirläpdir. Toý güni çykjak gyýdyň kalbynyň rahat, gözden dilden goragly bolmak üçin bir owadan närseni döretmägi ýüregini dupdyr. Şeýlelikde tawus kuşuň ýelekleri ýaly owadan sapaklar bilen naqşlanan ajaýyp kürte dörenmiş. Inne sapanyňda ne uzun, ne de gysga sapaklar bulaşmady ýaly ýumak edip, ama inçejik keşden meselen bir kısansyn sanjyp goýşuny diýsene. Bulardan gözüme aýryp bilmän otyrkam. Süýen barmagyňa laýjak edip, ýüzede tikinäjek gyýdym. Gurallaryň taýyn bolsa, heran haçan islän işiň özüňden öner. Gyýyl öýde iňe sapak el ujuny bolmalydyr diýip mulaýym sözleýädim. Men bolsa ýan jagadyňda oturup gözellik çekip barýan barmaklaryň çalafyn hereketlerine belli bolan günlerimdi. Türkmen toýlary ähli döwürlerde özüniň şowkuny we dawarasy bilen tapawutlanıpdyr. Durmuş toýy türkmen halkynyň ýaşaýyşyna iň bir esas dawara diýilse-de ýalňyş bolmaz. Oňa her bir maşgaly agdasy aýlap garaşýar, ihlasy we zähmetini sallamly maddi derişdesini sarp edýär. Aslynda türkmen halky dawara tutmakda milli däplere berilen aýratyna toý tutmakda uly ihlasyn seňdirýän millet. Toý däpleri bolsa şeýle milli ýöreligleriň esasyny düzmek bilen dini garaýşlarda, gadymy ananç ygtybarlarda hem özüne jemläpdir. Wagtyň geçmegi bilen möhümligi gaçan ýa-da möhritini ötüren gadymy däp desurlar ornuny täze häzirki zaman däplerine beripdir. Bu babatda köne desurlar öz gezeginle täze ýöreligler bilen sazlaşyp öz bolşly gyzgalany türkmen toýlaryny döretdi.
Näme üçin birdenan gyzyl köýnük geýýär? Söýgi, hyjy, güýç, gahar, başdan geçirmeler, ağırlık, bilşiňiz we düşünşiňiz ýaly. Iň özüne çekici we öjükdirji reňklerin biri gyzyl reňkdir. Aslynda insi özüne çekmek üçin mahabat materiallaryny köpden ület tutulýar. Şonuň üçin gyzyl täze ýyl akşamy ýa-da söýgülerin ýaly aýratyn wakalarda kelle bilen ilkinji reňkdir. Siz üçin hem şeýle dämi? Türkmen aslında gözelligi, dörediji, ýaýradyjy, oňa aşyk halk diýsek, öte geçdigimiz bolmaz. Çünki türkmeniň çağalykdan gözüni açyp görýäni gözellik, nepislik, mehr muhabbet bilen gurşulan dünýä ahwatin. Ene mamalarymyzyň sunugat derejesine getiren amaly haşam senediniň halyçylyk, keşdeçilik ýary görnüşlerini dinlanymyzda kössiz owadanlygyny, sözsiz nepisligi, taýsyz çeperçiligi görýäs. Munyň özi ene mamalarymyzyň ýaşaýşa hyjygynyň, gözelligi, teşneliginiň daşymyzy gurşap alan bu ajaýyp dünýä söýgüsiniň biýmeçber bolýanlygynyň kepilleri. Diňe ýüregi söýgüden, mehr muhabbetden pürüpür bolan insanlar tebigatyň ajaýyplaryny görüp, olardan ruhlanyp, deňsiz taýsyz gaýtalanmajak şeýle gözelligi döredip bilýärler. Ene mamalarymyzyň zihniniň we zähmetiniň netijesinde dören gaýtalanmajak öwüşgünli milli gymmatlyklarymy ajaýyp döwrümizde äleme seyran edip dünýä halklaryny heýjana salýar. Ýaşyl möwsümiň reňki. Garaşylmadyk ýagdaýda möwsümiň iň ýörgünli reňk hökmünde ýaşyl reňk saýlandy. Hakydan başlap narpyz ýaşyla çenli. Ol geyimlerde, esbaplarda we hatda aýakaplarda da ören trende görä görünür. Daraldylan göwrüm. Dizaynerlar bu gedek ýene-de dıkyz materiallardan taýýarlanylan nusgasyny hödürläp, ýene-de denan geyim stiline ýüzlendiler. Sütük, bedek elementler hökmünde. Sütük, ýagny ýün, deri, indiňe bir iski eşikleri dälle, eýsem sumkalary, aýakgaplary, köýnekleri we hatda penjekler hem beleýär. Köýneklerdäki çözgütler göwräniň garyn bölegini açmaga ähmiýet berýän dünýä modasy, şu hili stilde taýýarlanylan köýnekleri möwsümiň garaşylmadyk tendensiýasyna öwürdi. Islenlik zatda deri. Derden taýýarlanylan eşikler, dürli görnüşler we stiller hödürlemek bilen meşhurlygyň belin derejesinde saklanýar. Moda dünýäsi hiç wagt bir ýerde duranok. Onna her möwsüm täze tendensiýalary getirýär, hemde köne stillleri gaýtadan meşhurlyğa eýedýär. Bu hut 2020
24-25-nji ýyllaryň sepgidiniň güýz, goş mögsüm mabatda hem şeýle häsiýete eýe boldy. Bu mögsümde moda dünýäsi klassika bilen döwrawaplaryň täsirini utgaşmasyny hödürleýär. Şundan ugralyp, ýakyn geljekde moda landşaftyny döretjek täze esasy trendlere nazara alalım. Durmuşa çykýan gyýdyň sepi el hünäriniň örbolşly beýanydyr. Şonuň üçin bukça işlerini ýerine ýetirmeli. Gyýd gelinleriň barmaklary ýylmanyk bolup, ipek sapaklary tüýjertmeli üçin olar öýüň käbir işlerine de aýalýandyr. Gyýd sepine düşmeli işler edilýän öýde goh galmagalyň bolmaly dälligi öňden gelýän ýörelgidir. Bu geljekki maşgalanyň döwletli hem agdaber bolmak bagatda ýaşy niýetlerden göz başalýandyr. Günüň ilkinji şöhleleri demine inen mahali başlanan işin ugurly bolýanlygy örmedilýär. Şonuň üçin keşdäniň ilkinji sanjymlary seher bilen sanjylyp başlanýandyr. Ene gaýdylar, buňky videomda size görünmejek zatdan şulardan ibaret. Videom halatyny öýdüp umyt edýän. Hemmäňe sag bolun. Inlik videolarymyzda görüşýänçe, paka paka.